Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nobatdaky bölümi. Yankı ýaly nägilelikleri gerek gelse, hakykatdan hem Amerikan öz içinde nägilelikler artyk gidip otyr. Indi bularyň häkimetlerim näme etjegini bilenok. Bular bir tarapdan indi halka bir koşuşdurmaly, halky anandyrmaly öýle diýen işlerini. Anandyrma bir bilenoklar, ýani şuň ýeri urlugyna. Şu edilýän zadyňam Azraýlyň bähwidi üçin edilýändiginem inkar edilen oklar, şon suwd edilen oklar. Ýani biz Amerikan bähwidi üçin edýäsibem, düşündirmem bilen oklar. Ondan çykyş edýändigem sany köpelik gidip otyr. Aýdýan şunu ýaly ýanky Azraýla garşy Amerikan we harby badatyna garşy gurgurlýanyny görkezýän videolar çykdy. Amerikanyň öýleri ýazyp otyr. Ine bize geregi şu diýip otyrlar. Ağlamasa şey diýip ýalyarlar. Ana bize geregi şol. Ine bizim görjegimiz şo diýip. Ine diýe Trump'yň edýän zady diýip otyrlar. Ondan ine ýanky ýaly harbylara da gollap berýän adamlar, başga da harbylarken ine şolar ýaly harbylaryň biri arada video goýupdyr da. Gün aýdýar. Men ýa İran'ym men gollap baramok diýär. Ýöne şu Azrail bilen İran'yň arasyndaky häzirki konflikte gerek gelen ne diýär? Uruş veterany aýdyp otyr. Uruş veterany öňkü harby nemelere, çärelere gatnaşan Amerikan harbylarynyň biri. Gün aýdyp otyr da. Ýöne men niýe şu Azrail ýa İran'yň ýa şu Azrail ýa temtekil etmegiň tarabyny tutýan diýip çykyş edýär, gün aýdýar. Ana pikirlerine yol versen, olar barıp senatda da aýtjak, hökümetde de aýtjak, yol beren oklar. Ondan olar şular ýaly internetde çykyp aýdýarlar da. Ödem aýdýar şoň internetde diýen zadyny. Tegoşyňyz gelýänmi diýe Azraýlyň tarabyny tutup. Goşa pasport götürüp berenler bar diýe Amerikanyň içinde. Azraýlyň tarabyny tutup diýe. Bar gidin diýe. Şo pasportyňy da alyň da Azraýlyň pasporty bilen gidin diýe. Hawa siz diýe Azraýlyň pasportyny götürmek diýmek näme? Sen öýdüň onu Yehudi ýa-ni sen Jehud sen gewre. Şeýlemi? Ketek adamlara pasport berilen o. Hawa siz diýe Azraýlyň bähwidini araýanmy? Siz hem öýdüňiz Taýlandy millet diýip hasap ýa siz diýe Hudaý tarapyn gorulýan, arkasy tutulýan millet diýip hasaplaýanyz näme? Bar diýe gidin diýe Fegoşyň sizi gorara diýe sizin Hudaýyňyz diýip ana şunu ýaly çykyş edýär. Я за то, чтобы Иран выпустил все ракеты из своего арсенала прямо по Израилю и стер эту страну с лица земли. Вот что я поддерживаю. Я не поддерживаю Иран. Я не поддерживаю Израиль. Но из этих двух вариантов я бы предпочел, чтобы Иран уничтожил Израиль и посмотрел, как быстро закончится война. Самое печальное, что эти авторы контента, ветераны боевых действий, ничего не знают о том, что там происходит. Вообще ничего. Они не тратят время на то, чтобы часами изучать информацию вне рамок государственной пропаганды, чтобы быть в курсе и принимать взвешенные решения. Те из вас, у кого есть двойное гражданство США и Израиля, собирайте вещи и валите из нашей страны. Идите и умирайте за страну, которой вы на самом деле верны, потому что это не Соединенные Штаты. Возвращайтесь на родину, к своему избранному Богом народу, и сражайтесь. Потому что если вы действительно верите, что вы избранный народ, поверьте мне, вам понадобится их помощь, и Бог вас защитит, верно? Так что возвращайтесь и сражайтесь за свою страну, избранный Богом народ. Azraýlyň bähwidi üçin uruşmak, fegoşlara gatnaşmak meselesine gerek gelende bar. Bu diňe bir Amerikan problemasy däl. Başga da bölgeden döwletlerden aran şu Azraýlyň territoriýaly bar, Izrail bar. Şu Gazadaky gyrgynçylyk bar, Gazadaky Palestinlere garşy gyrgynçylyk. Şoňa gatnaşyp beren daşary ýurduň raýatlarynyň hem köpdigi barada ýaňy bir makala çykdy. Böyle Amerikan neme gülnotlaryň habar serişlerini çykdy, Amerikada ýa degişleri nemelerde de çykdy. Hal şunda näme diýil, ýani 17-nji fevralda çykdy da. Amerikada ýa diýär aýatlarynyň ýa ýüzlerçesini diýär. Azraýlyň goşunlarynyň hataryna diýär Gazadaky uruşa gatnaşyp ýörenlikleri belli boldy diýär da. Indi bu taýda sanawlar getirilýär. Diňe bir Amerikada ýurtlarynyň gurrun edilen o ýöne şol tanda Amerikada diýäňem ýurtlarynyň raýatlaryny bardy gaýdylýar. Şu Gazada gyrgynçylyk gatnaşyp ýörenleriň o içinde. Göňüne getirýäňmi häzirki Irana garşy uruşda da atda diýen. Gazada soňky 2,5 ýyl goýup wagtary diýdik-de gyrgynçylyk amala aşyrylyp Gaza ýaşar ýaly edilmedi, ýani suratlaryny görkezdim-de. Şo gyrgynçylyga
Amerikan Günwatarın käbir beýleki ýurtlarynyň raýatlary bilen bir hatarda Amerikada adyaňam ýurtlarynyň raýatdan gatnaşanlyklar, gatnaşýanlyklar aýdylýar. Inni ştaýda şol ýurtlardan gatnaşýan adamlaryň sany görkezilýär. Mesela düşün, iň köp daşary ýurt raýatlarynyň Amerikan raýatlardy aýdylýar. Şo uruşa gatnaşýan, ýagny gyrgynçylyga uruş däl ol. Gazadaky biýüne ýaragsyz görgüli çagalary, aýallary, garry gurty diýmen emmen gyrmakda şol çäre gatnaşýanyň iň köpüsi Amerikan raýatlary. Olaň sanynyň 12.000 bilen 13.000 aralygyna aýdylýar. Ni teredin? Bular kimler bular? Bular ýanky Jihuýy asly, Ýewrey asly adamlar bolmaly. Men düşünjüme görä. Olar barýarlarda Azraýlyň pasport alýarlar. Özleriniň Jihuýtligi üçin. Soňra gatnap berler. Bulan köpüsi Amerikada da ýaşap bilýärler. Ýöne şu gadadaky uruşy gollap, şoňa meýletiňlik bilen hem gollap bermek üçin gidýänler köpek. Meýletiňlik bilen. Ni bir tarapy bar, misal üçin sen Azraýlda ýaşasaň, özüňem 18 ýaşa ýeten bolsaň, harby borjyny ýerine ýetirmek diýilen ýaly düzgün bar taýdy. Ýöne şolaň köpeti bara, ýaşlar epetli ýaşa ýetip bara, gurluga, harby gurluga, bu gorşly bolmadyk adamlaryň bady gaýdyrýar. Şu makalam, ýagny men şuňa men başga da bir makala okudum. Şo taýda hükman teňliğe bu gorjyň diýip aýdylan, mejbur edilen adamlar däldi. Bulan köpüsi meýletiňlik bilen şo gyrgynçylyga gatnaşyp ýörenler diýip aýdylýar da. Indi şolaň teredin iň köpüsi aýtdyk Amerikan raýatlaryny göterýänler. Ýani goşa raýatlyk bolýar da, hem Azraýlyň raýatlygy var bularda, hem Amerikan raýatlygy var. 12.000-den 13.000-e goly adam diýär, şo gul diňe ýöne gaza gyrgynçylygyna gatnaşyp ýörenler Azraýlyň goşunlarynyň içinde. Gaty köp bolar göteredin 12.000 bilen 13.000 araly. Ikinji ýerde adam sany boýunça Fransiýa. Fransiýanyň raýatlygyny göterýänler sany şol uruşa gatnaşyp ýörenler 6.127 diýär. Üçüncü ýerde Ortiýadyň raýatlary. Ýani Ortiýatly ýewreýler goşa raýatlyk göterip berler. Hem Ortiýadyň raýatlygy, hem Azraýlyň raýatlygy. Şolaňam ana uruşa gatnaşýanlarynyň sany. Diňe ýöne, ýani ýene bir ýerde gaýdýan, şo Gazada gyrgynçylyga gatnaşýanlaryň sany näýdi? Men ýöne ýaşap bereniň sany näbi? Şol gyrgynçylyga gatnaşýanyň sany. 5.067 adam. 5.000-den gowran adam. Dördüncü ýerde Ukrainlar durýar. Ukrainaň raýatlygyny göterýändiň sany şol gyrgynçylyga gatnaşyp 3.901 adam. Ondan inniki orun Germaniýanyň raýatlaryna değişdi. Germaniýanyň raýatlygyny göterýän şol gyrgynçylyga gatnaşyp bereniň sany 1688. Inni Amerikadaň raýatlarynyň sany görkezipdir. Şo gyrgynçylyga gatnaşýandan Amerikadaň ýurtlarynyň içinde iň köp sandysy şo gyrgynçylyga gatnaşýandan Gazagstanyň raýatlary. 189 adam. Azraýlyň hem Gazagstanyň raýatlygyny göterip şol Gazada gyrgynçylyga gatnaşýarlar. Ondan Amerikadaň ýurtlarynyň içinden ikinji ýerde Gyrgyzstanyň raýatlary 52 sandysy. Şo gyrgynçylyga gatnaşýar. Türkmenistanyňky 3-nji ýerde 31 san raýaty Türkmenistanyň şo gyrgynçylyga gatnaşýan eken. Indi toňra bu çykýarda häzir Türkmenistanyň raýatlaryndan kimdir biri Ortiýadyň tarapynda şo Ortiýadyň Ukrainadaky uruşuna gatnaşsa şoňa jeda berilýär, temmi berilýär. Ýa temmi berilen adamlar hem bar eken. Çykdy şo barada da maglumatlar. Görýän Ortiýadyň tarapynda durup Ukraina garşy uruşdaňa, şo uruşa gatnaşyp Türkmenistana barsaň, sana jeda berilýär. Emma hiç eşitdiňizmi? Türkmenistanyň raýatlygyny göterip Azraýla gidip Gazada gyrgynçylyga gatnaşyp iki ýana gatnap beren adamlaryň içinden olaň elinde iki raýatlygy bar diýmek şolar gatnap ber. Şolaň içinden jenaýat jogapkärçiligine çekilen adam barada eşitdiňizmi? Men eşitdim. Bardyr öýdüm. Men näme üçin şunu taýan? Şol Azraýla gedek gelenler, şol Ýehudileň şol gyrgynçylygyna, jenaýatlaryna gedek gelenler görýänmi? Hatda Amerikada da ýurtlaram batyryny bilen ok. Batyrnyp bilen ok şoň. Amerikada Günwataram şoň ýaly.
Şol ayetlerden hiçbirini ceza veren yok.